Salam, sana goldan hormatly müşterileri doýatjak gelnejeler, durmuşa çykjak gyzlar bu video size gelsin. Bugun men size amatlyja çykýan Yerevan brilliant komplektleri görkezeýin. Bahalarynam aýdyp geçeýin gyzlar, haýsy bir gerek bolsa arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz. Şäherçi vilayat stavkalarymyz bardyr. Gelip görben bilýänsiňiz gyzlar, saýlaban bilýänsiňiz ýandan görben. Nätäze model Yerevan brilliant paket $1350 çykýar. Görnükli Joshua modeli. Bularna baram çykýanlar gyzlar, gerek bolsa kulanyp Rossiýada bilen nabarlarym çykýanlar gyzlar. Şol bir paketim käňrak görnüşi menimi $1150 çykýar. Menimden Yerevan brilliant şondan daha käňrak gelýär. Bu owadan ýardymyz bolsa $1100 çykýar. Menimden Yerevan brilliant Ünlüjekde kymanyda, taliplere, muallimlere de kymanyda gatlygy bardyr. Beredňizler tarif etmek gerek bolsa ortaşyny öwrenýärmi? Menimiz $1100 çykýar. Menimiz $1000 çykýar. Menimden Yerevan brilliant. Haslar gat arassydyr gyzlar, arkaýyn barlady bilýänsiňiz, özünden barlap bilýänler gyzlar. Halada zada aladyňyz amatly çykýan Yerevan brilliant komplekti. Menimden Yerevan brilliant $1200 çykýar. Oýja görnüklice özü. Böyle zorlanan näşinçe toýrak öyle. Näbäde ötäge modelimiz var. Menimden Yerevan brilliant. Menimiz $1650 çykýar. Hem görnükli hem täze model bu bardyr. $1650 çykýar. Näbäde paketimizin ýene bir görnüşi var, ütleşjek modelimiz. Menimiz $1450 çykýar. Gatlyjylar bardyr. Ulara nabarlar beregen bolsa bardyr. Ulara komplektlerden bar çykýar. Nabar beregen bolsa arkaýyn habarlaşyp bilýänsiňiz gyzlar. Onu bilen alalım, gollamanyny mähden çykarmalym. Instagramda, YouTube kanalyma girip gollap agzar bolup bermeňizi, hatdaýdanam gollamaňyzy sizden haýyş edýän. Başga gerek zatlaryňyz bolsa arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz gyzlar. Üç-taýda tetdaşymyz galyp menimden Yerevan tetdaş, ýöne gaşlar çyrkanlar, birçe şunyň gaşy çyrkan. Menimden $1000 çykýar. Görnükli gatly ullukanja goýja zatlar menimiz $1000 çykýar. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz gyzlar, haýsy bir gerek bolsa elbem bolýanlar isleseňiz görnüş taslak edip bilýänler. Sag bolun.